Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 30-njy martyna aksanyna Türkmenistanda Özbegistanyň kino günleri geçirilýär. Saudy Arabistany Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna goşulýar. Sürjüsiz taksileri Pekiniň ýaşaýjylarynyň hyzmatyna 125 ýyllyk kampaniýa logosyny ýetgötdi. Ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanda Özbegistanyň kino günleri geçirilýär. Türkmenistanyň Özbegistan Respublikasynyň ilçisi Mehmedow, Özbegistanyň kinematografiýa agentliginiň direktorynyň ornwasary Rezaýew bilen dowuşjak geçirdi. Dowuşjakda taraplar kinematografiýa ulgamyna türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň mümkinçilikleri barada özara pikir alşdylar we 2023-nji ýylyň maýyna Türkmenistanda Özbegistanyň kino günlerini geçirmek barada pikir alşyldy. Özbek tarapy agzalan çäräniň geçirilmegini dogry gollaýanyny ma'lum edip, onuň Aşgabat şäherinde we türkmen özbek Serhatyaqa welaýatlaryň merkezlerine, özbek kinematograflaryň we meşhur artistlaryň gatnaşmagyna geçirilmegine mümkinçilik döredilse, maksady laýyk boljak diýip ma'lum etdi. 15-nji Daşkent Kino Festivalyna türkmen tarapy çağıryldy. Şeýlekem dowuşyň dowamyna özbek tarapy 2023-nji ýylyň sentýabr aýyna 15-nji Daşkent Kino Festivalynyň geçirilmeginiň meýilleşdirilýänligi hemde türkmen wekiliýetiniň çağırylýanlygy barada belläp, festiwalyň çeýeklerini Türkmenistanyň kino günlerini geçirmän gözüňe tutulýanlygy barada habar berdi. Şeýlede 2024-nji ýyla Beýik Türkmen şahyry Magtumuly Piragynyň 300 ýyllyk ýubileýiniň bellenýändigini nazarda tutup, bu beýik şahsiýetiň ömrü we dörejiligi, Hyýwada we Buharada okan hemde ýaşan döwürleri barada belelikde dokumental we çeper filmleriň döredilmegi barada pikir alşyldy. Mundan başga da türkmen tarapy arkada şäherniň gurulşyk aýratynlyklary barada gurrun berip, ýakyn wagtlarda bu şäheriň açylyşyny uly dawra bilen geçirmegi meýilleşdirýäni barada habar berdi. Hemde özbek tarapyny bu dawral çäre gatnaşmaga çağırdy. Saudy Arabistany Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna goşulýar. Saudy Arabistanyň Ministrler Kabineti Baýçalygyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna dialog boýunça hyzmatdaşlyk derejesini bermek hakyndaky eýtnama tasdiklady. Bu barada Saudy Arabistanyň medpugaty habar berýär. Neşriň maglumatlaryna görä, Saudy Arabistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlisi Paça Salam bin Abdul Aziz Al Saudyň ýoldaşlygyna geçirildi. Şol mejlisde bu gurda möhüm karar kabul edildi. Häzirki wagtda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna Hindistan, Xitay, Gazaqstan, Qırgyz Respublikasy, Pakistan, Russiýa, Tejikistan we Özbegistan agzadyr. Awganistan, Belarus, Iran we Mongoliýa guramanyň synçy agzalardyr. Azerbaýjan, Ermenistan, Kamboja, Nepal, Türkiýe we Şri Lanka hyzmatdaş ýurtlardyr. 2022-nji ýylyň 16-njy sentýabrynda Samarkandda geçirilen sammitde Misr, Katar we Saudy Arabistanyň gurama dialog boýunça hyzmatdaşlyk derejesini bermek boýunça ähtnamalary gol çekilipdi. Şeýlekem Bahreyn, Kuwait, Maldivler, Miami we Birleşen Arap Emirlikläriniň dialog boýunça hyzmatdaş derejesini bermek ugruna degişli işler ýola goýuldy. Sürjüsiz taksileri Pekiniň ýaşaýjylarynyň hyzmatyna. Hitaýyň paýtagty Pekin şäheriniň ýaşaýjylary sürjüsiz taksileriň hyzmatyndan peýdalanyp bilerler. Bu gurda 10 sany awtolog ulanmagy berildi. Bu ulaglar 60-4 kilometrde halka hyzmat etmek mümkinçiligine eýedir. Chain Daily gazetiniň habaryna görä, Hitaýyň iri tehnologiýa kompaniýasy şu ýylyň martynda awtonom hereket edýän ulag serişler ulanmak boýunça ýardam aldy. Şonuň bilen baglykda bu gurdaky teýzeçil tehnologiýalaryň üstünde işläp başlady. Ol hem sürjüsiz awtologyň hyzmatyny ýola goýmaga şert öredir. Geljekde sürjüsiz awtologyň hyzmatynyň gerimini hemde şäherleriň möçürini artdyrmak meýilleşdirilýär. 2025-nji ýyla çenli 65 awtologyň 2030-njy ýyla çenli bolsa 100 awtologyň şeýle hyzmatyndan peýdalanmak gözüňe tutulýar. Şeýlekem 2030-njy ýyla çenli şeýle hyzmatlaryň bazarynyň möçüri $188 milliard deň bolar we ol hem Hytaýda taksi gatnatmalaryň möçüriniň 60 götüründe eýe bolar. 125 ýyllyk kampaniýa logosyny ýetgötdi. PepsiCo kompaniýasy özüniň döredileniň 125 ýyllygynyň öňü sirasynda Pepsi içkileriniň logosyny ýetgötdi. Bu barada USA Today gazeti habar berýär. Pepsi alkogolsuz içkileriniň gabynyň daşynda ýazylýan haryt nişany goýy gara reňkdäki şrift bilen ýazyldy. PepsiCo kompaniýasynyň baş dizayneri Mauro Porcini'niň bellemegine görä, täze haryt nişany has köp güç, ynam we bagtýarlyk berer. Bellenişine görä, kompaniýa haryt nişanyny tezelemek ugrunda bir neçe ýyllar bäri işläp gelýär. Bu gurda 70-nji, 80-nji ýyllardaky dizayndan esas alındy. Şol döwürdäki haryt nişany sarp edijileriň arasynda giňden meşhurlyk kazandy. Täze haryt nişany içkiler şu ýylyň güýzünde Amerikan Birleşen Ştatlaryna we Kanadada satyp çykarlar. 2024-nji ýyly bolsa beýleki ýurtlara ýaýradylar.
Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şoğun kösanını. Size yetirmeksen habarlarımız uşlardan varat. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Duşanbada Türkmen Tejik işowýurlar forumy geçirler. Parahat 7 ýaşaýyş toplumy 20 tane dowrwap ýaşaýyş jaý gurlar. Türkmen Dowlet Benegerlik Guruşyk Institutyny raýat Goranşy fakulteti açylar. Türkmenistan Hatay Neft Üniversiteti bilen hyzmatdaşlygyny ösdürer ýaly habarlary atawatan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden enne kasandy görüşýänçek hoşda bolan.